Şunda birisi mihman bolup ýany bilen bile gelipdir bularym. Beýle gaýşarybam oturdy, sen Türkmenistanlymy? Hawa dedim, ne var, ne olmuş dedim. Siz diýe ýakynda diýe bizim Türkiýanyň eliniň aşagynda bolýaňyz diýe. Turan birligi boldy diýe, her şey bizden çözülýär diýe. Sizin diýe dual gazyňyz bir ýere aktarlyp diýe, bizim Türkiýe diýe dual gaz merkezi bolýar diýe. Siz hem diýe bizim elimiziň aşagynda bolýaňyz diýe. Ene, öňe Russiýanyň el aşagyndadyňyz, şimdi de Türkiýanyň el aşagynda boljaksyňyz diýe. Mundan habaryň barmy seniň diýe. O olmaz diýdim. Olur diýdi. Alışırsyňyz, şimdiden alış diýe bana. Maňa şey diýdi de, gıcık gepleýärdi. Ben aýtdym, onu wagty gelende görkezersiz diýdim. Ene bu var ya, yaman namys etdim ben. Şonda var ya, elimde var ya, bir yaram olsa da atıp öldüresim geldi şol adamda. Arkayın oturmam beýdibem gepleýär da. Senin Türkmenistanyň gazy bize aktyrylýar. Biz gaz merkezi bolýarys, sizin bizim elimizde bolýaňyz diýdi. Ene men şoňa namys etdim ýöne bizim daşymyzyň erkekleri beýdi gulagyny sallap şeýip oturandyrlar. Beýgayratlar. Men diýjeklerim şundan ibarat. Sağ ol Bahar hanım. Gaharym gelýär. Gaty soldur gaharym gelýär. Gaty utandyrjy bir ýagdaýda bu ýagdaýlar biz beýle bir ýagdaýa gelmeli watandaşlar dälbiz. Biz öz hakymyzy, hukukymyzy soramaly. Biz näme üçin yerimiz bize topraklarımız bizimki bolmaly däl. Nebitimiz, gadymyz bizimki bolmaly däl. Emma bir ýat bir ýurtda şonýalak utanç berici, namys edici bir gepleri eşitip ýaşamaly. Vatandaşlar biz şu ýerde ýene de halkymyza ýüzlenýäsda şu vatandaşlarymyz oňlyklaryny köpeltsinler, ýurdumuza eç galyn, geljekde ýaş nesillerimiziň geljegi üçin bir iň bolmanyny bir goşan edeliň, görüş dowam etip dur. Biz ina 5 ýyldan bäri şu gurucu meclisi işläp atyrlar üstüne. Täze bir türkmen bir jumhuriýetini gurup näme getirdiler? Bir ýagdaýa getirdiler da, şonu biz ýerinde hökmany